giyte galaymy tekizde gelin. Gyýdym, diýip aýdaýda, şo howlak garazyň içine gidiren musurlar üýşükde şonu dökäýsinler. Ejenemçi men ýollaşy musur dökmelen. Baran Aýşadyň ýollaşyna diýär. Meňär musur dökür, meňär muly işler etdi. Döktürýär da äreň soň näme diýsen edipdir. Bar gyýdym tür. Aşakdan çörek alypken ahyry ýere. Gyýdym, gaty görmeýän diýensiňer. Ada çygan bolsa düşünersiňe. Düşün diýdim saňa. Gyýdym şu tatlara sen özüň näkat. Köpçülikde äriň sylaman, özüň ýol berdiň şu tatlara. Köpçülikde beýdip äriň sylamasaň, kiçilik görsäň, äriňim sylamanlar, senem sylamanlar. Gördüň dämi Aýşaçan, äriň arkasyny tutýar, äriň beýgelýär. Görýän näme? Ýoksa şoňa äri tenkiden ütleş gerek. Ana sen ýollaşyň gelmedi mi ýerinde? Şoňa şonyň ona adyny almaň işte näme bilen ýaşap dörtün şoň. Sen şonyň işinden näme peýda bolmasa ýa-da işe gaýşyň. Ärim hakda diýen zatdan özüňizne kar bolmaly. Ýan dogaý diýjek. Äriň köpçülikde kiçelýän aýal başga erkekleri başga göz bilen sereder. Zatlar diýmeme de men özüm ýol berdim. Senden bir zat sorajak ýöne dogry aýdaýsa. Aýda. Men seni şonçy wagtda sylaman näme üçin işleýär? Maşgalan taklamak üçin aýdama berimi geçirmem. Düşünýän şu derece özüne Dogry maýsyn çağan şunu da. öňkü süýüni gazanyp bilenmeli. Mene diýen birinji ýer alyp geljeň. Ne pelwan ekranınızda pelwan Gurban Ýelliýew. Haçan aýaly ärini gyýgyrany şolajak, rızkal berýän perişdelere gidýän, şol öýüň äriň rızkyny gaçybýan. Mene saňadan ýan ýer aljaň. Ne oly ýurdumyň ahyl gulaýatynyň tizine trawundan we hafaf altynol. Ne tizine traw pelwany bu halkary arasynda final çık. Milli görüşde bileýem altyn medalyny ýetip o taýda hiçbir görüşini milli görüşe atdy. Şunu söýletirler afgadamda da şeýle özüme anamda ýarşa çykyp görmedim de. Ýöne meňe şu sözüň uly güýç berdi. Ol wagt tamamlanýança pelwan görüşmedi. Alys görüşünde de hiçbir görüşine adyp wagtda wagt tamamlanýança görüşenok. Sekund ençeme halkary ýaşlaryň ýeňjisi. Dünýä çempiony, ýurdumyň ençeme çempiony. Pelwan Gurban Ýelliýew paýtagynda dowam etýär. Bu halkary ýaşynda hem finala öz adyny ýazdyr. Kas kalkaňa betirdim size vermedim. Size vermedim. Başgalarda her kim özüňki dogry diýmän, men ýalňyş diýip öz ýalňyşyny işlese, şonu durmuşyň maňysyna düşýär.